Şahsilerin bazarhay mali ve trading baharalarda şebekehay içtimaiden ve ya hem öz eziz dostlarınızdan eşlik gören bolsanız. Ve alaqamen bolsanız ki sizler hem bu zeminelerde faaliyet edip, xaridi furuş edip, ticaret edip ve sermaye guzari etmek için bolsanız. Yöne bilmeyen bolsanız ki nereden şuru etseniz, ne edip şuru etseniz, qaysi amuzişleri görseniz, nereden amuziş görseniz, mesire muvaffaqiyat bu zeminede näme? Ve ya hem şayet bir xil aziz dostlarımız bu zeminelerde faaliyet etýän bolsa, we bu çakaçeli bir ýaxşy netije ýetişip bilmedik bolsa, noks berip, sergerdan bolup we serdergün bolup ýören bolsa. Eger munyň ýanak sowallar ýa munyň ýanak müşkilatlar sizlerde hem bolsa, dakykan bu video sizler üçin tarahy bolar. Bu videoda bizler bilen ahireçeli hemrah bolun, täsirlere mesir muvaffaqiyat we mesir ki sizler näde bazarhay malida faaliyet ederňiz ýanak, nerden şuru ederňiz ýanak, nädip şuru ederňiz ýanagy sizlere aýdyp bersek. Aziz dostlarım, şonuň ýanaky hemmelerimiz bilýäris, bugünler bazarhay mali köpden köp meşhur we mergup bolan. Köp adamlar alaqamend ki trading sermaye guzaryny öwrense, ol bagşda faaliyet etse we ondan özlerine bir netaýiç kesip edip we bir kesbi daramat gurşasalar. Ýöne mutassifana bu bagşda amuzişhay usuly, mantyky we karburdy ýaman kem. Mahsusan türkmenleriň içinde hiç bir on ýanak bir amuzişi usuly ýok ki. Bu bagşlarda faaliyet etýän bolsa we amuziş berýän bolsa. Şol üçin köp adamlar sergerdan we serdergün bolup ýoki nerden şuru etsem diýip, nädip şuru etsem diýip. We näme işler baýat etsem diýip ki men bu bagşda muvaffak bolarym ýa. Şol üçin bizler iftihar etýär we hoşbagtana. Awwalin adamlar ki bu bagşda öz türkmen kowmlarynyň içinde bizler bir zemini amuzişi, zemini rüşdü pişrafte bazarhay mali we trading barada täsis etdik. Bizler köp ýyllardan bäri bu bagşlarda amuziş görýäris, kesbi tejribe etýäris we öwrenýäris. Köp ustaday harici bilen okydak, olaryň tahassusy we fowga herfeyi döwrelerinde şirket etdik we olar bilen hemralyk edip olardan öwrendik ki bazarhay mali ýani näme? Nädip muvaffak bolýar? Näme işler baýat etse? We bugünlerki bizler garak gördük ki jowanlarymyz köpü serdergün we sergerdan. We şol üçin tesmim aldyk ki şol bilýänlerimizi, tejribelerimizi bizler bir merkez amuzişide we bir akademide sizlere aziz türkmen kowmlara takdim etsek. Täsirler hem bu amuzişlerden we bu itlaatlardan istifade edip öz mesiriňizi taparyňyz ýanak we bu zeminede hem muvaffak we piruz bolaryňyz ýanak. Şol üçin bir müň arzu we umid bilen Etihat Trading Akademiyny täsis etdik. Bu tarykadan tejribelerimizi, bilýänlerimizi sizlere muntagil edermiz ýanak. Wa bu bilýän tejribelerimizi usuly, mantyky we sada dille, kadam be kadam, merhele be merhele hemme bagşlarda sizlere itlaatlarymyzy takdim edermiz ýanak. Täsirler hiç bir niýazyňyz bolmasa ki, başga bir ýerden amuziş görseňiz ýa başga bir ýere niýazyňyz bolsa. Her zady ki merbut bazarhay mali, trading we sermaye guzari bolýar, Etihat Trading Akademiyde sizleriň huzuruňyza takdim bolýar. Bu akademiyde we bu merkez amuzişide be suraty herfeý we tahassusy sizler amuziş görüp we netije alyp bileriňiz ýaly. Şol üçin sizleriň hemmeleriňizden haýyş etýäris ki, bizler bilen hemrah bolun we Etihat Trading Akademiyden himayet ediň. Ta hemmelerimiz ağız bir bolup, bir-birimizi ýardam bolup we kömekçi bolup, bilýänlerimizi bir-birimize aýdyp berip we bir-birimize öwredip hemmelerimiz muvaffak we serbilend bolarmyz ýaly. Sizleriň hemmeleriňizden teşekkürlik etýär ki, öz eziz türkmen kowmlaryňyzdan, öz jowanlaryňyzdan himayet etýärsiňiz. Ta olar rüşd we şugufa eder ýanak. Ta muvaffak we piruz bolar ýanak. Teşekkür hemmeleriňizden.